Yşgym seniň ýüregiň deý sowapdyr. Otyryn men bag içinde oýlanyp. Ötegçiler sowalsyz hem jogapsyz, Geçişip dur hol beýlämden aýlanyp. Söýgimize sesin goşan derýalar Hanasyndan gözýaş kimin akypdyr. Ümsüm ýer gözleýän deý hyýallam Seni sorap ýat öýleri kakyp ýör. Otyryn men bag içinde ýygrylyp. Güýzüň öýmesini görer eseden. Agaçlaryň birisi deý ýylgyryp. Göýä biri seredip dur keseden. Şäher. Uzaklarda hatar yşyklar. Hatar öýler ellerin bulaýar. Şol öýleň birinde aýnadan jyklap. Mümkin, ýola bakýandyr ol söwer ýar.